Näme döwlet döwlet. Gowy. Döwlet Sag gowy. bol, mama. Eee suwsap geldim agamdan. Nä, nä? Gün urdumy, tok urdumy, näme boldy o iş? Näme zat hem? Ha, bumy? Nätdi tagamjygy? Prosta çözdü gerem. Bal ýalapdyr. Ha? Näme munyň? Limon, ot, narpyz, ýaňy ýasadym. Özüň ýasadyňmy? Hawa. Nätdi çözdü gerem. Tagamjygy prosta. Eme dastap getirensiň öýe oturyn agam. Ýok. Aý, gowy, gowy gül ýaly, ýöne bir açyk neme etdi, neme etdi. Aý, ýuwdup al bolýan eken ýöne. Banka girerin men. Ha?